Salam qadırlı ildeşler. Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimizde men sizin bilen yine de Hudaýyň padşalygy baradaki gürüňimi dowam ettirýärin. Geçen gepleşimizde biz İsa'nın aydan şu sözlerini yatladık. İsa ilk vagiz edip başlan wagtynda "Toba edin, meniň Hudaýyň padşalygy golaylaşdy" diýdi. Ondan soň ondan fariseyler ve kanunçular, dindarlar Hudaýyň padşalygy nirde, haçan geler diýip sorasalar, Hudaýyň padşalygy eýem sizin araňyzdadyr diýip İsa jogap berdi. Ve bunun netijesinde olar Hudaýyň padşalygynyň nähilidigini ve İsa'nın gurjak padşalygy nähili bolar diýip köp howsala düşdüler ve özleriniň garaşan padşalygy ýaly bolmajaklygyna göz yetirenlerinde İsa'nın gozgalaň turuzya bu başka bir padşalyk emele getirjek bolýar diýip onu ahir Pilatyň öňüne höküm etmek üçin getirýärler. Pilat o İsa'dan şeýle sözleri soraýar. "Sen Ýahudularyň padşasymy?" diýär. İsa oňa "Bunu senin özüň aýtdyňmy ýa-da kimdir biri saňa aýtdymy?" diýip jogap berýär. Ondan soň ýene de sorak eden wagtynda "Sen kim?" diýen wagtynda İsa "Meniň padşalygym bu dünýäden däl" diýip jogap berdi. İsa'nın göze görünmeyen padşalygy, yani İsa'nın vagiz eden padşalygy, Hudaýyň baky padşalygy, bar olan, häzir gelecekte boljak padşalyk, göze görünmeyen Hudaýyň padşalygy barada gürrüň etmämizi dowam etdirýäris. İsa Mesihiň gürrüň edýän padşalygy bu dünýäden däl ve bu dünýädäki padşalyklara meňzemeýär. Adamzadyň iň uly kynçylygy da mundadyr. Şol döwrüň adamlary da İsa'nın gürrüň edýän, vagiz edýän padşalygyna düşünmänligi üçin İsa'ny izarladylar, ona azar verdiler, soňunda onu tutup haça çüýläp öldürdüler. İsa 3-nji güni ölümden direldi ve göklere Hudaýyň padşalygyna gitdi. Ve dünýäniň soňunda ýene gelerin ve maňa iman edenlere alıp giderin diyen wagdany berdi. Yadyňyza düşen olsa, ilki başta İsa Mesihiň ýere geljekligi barada peýgamberlikler bolan wagtynda Ibrahim peýgambere wagda berildi Hudaý tarapyndan ve ona diýdi: "Seniň nesliňden bütün halklar, bütün milletler bereket tapar" diýip wagda berildi. Ve bilýäňiz, Ibrahim peýgamberiň neslinden İsa Mesih gelip çıktı ve İsa Mesih arkaly bu peýgamberlik ýerine ýetdi. Hudaýyň padşalygyndaky bar olan kada kanunlar ve düzgünler bu dünýädäki bar olan kada kanunlara ve düzgünlere tam ters gelýär ve meňzemeýär. Şonuň üçin adamzat bunu kabul etmekten yüz öwürdi. Gelin bu dünýädäki padşalıklara seredelin. Bu dünyadaki padşalıklar belli bir halklara, belli bir milletlere, belli bir dillere eýe olan bir padşalıklardır. Misal üçin Europa yurtlarına seredin. Her bir milletin öz padşalygy var. Nemislerin öz padşalygy var. Fransuzlaryň öz padşalygy var. Angliýalılaryň öz padşalygy var. Büyük Britanya ve Orta Asya'daki padşalıklara seyredin, Rusların öz padşalığı var. Diyelim bütün milletlerin, bütün halkların öz yurdu var, öz ene dili var, öz dep desturları, kada kanunları var. Ve bütün bu yeryüzündeki bar olan padşalıklara eğer ünüs bilen syn etseniz, yeryüzündeki bar olan padşalıkların her birinde de milletçilik, ırkçılık, ayramçılık hemişe devam edip geliyor. Adamzat yaradılandan beri bu problema var. Bu problemanı hiç kim aradan ayırıp bilmedi ve bilmezlerem. Sebäbi bunun arkasında duran şeytandır. Şeytan hemişe adamları birinden ayrıya. Sen bu millete değişli, sen o millete değişli. Senin beyle geçmişin var, senin eyle geçmişin var. Hatta bir milletin içinde olsa da olar türlü diyaleklerde gepleyen olsalar, dilleri bilenem birini ayrıyalar.
sen hakiki değil, sen karışık, sen öyle, sen beyle. Umuman aydan vaktinde bu dünyadaki var olan padişalıklarda milletçilik hüküm sürüyor. Bu arada esası görünümlerimizi bugün ediyoruz. Hudayın padişalığında bu problemi ortadan ayrılıyor. Yankı İbrahim peygambere verilen peygamberlik, senin neslinden bütün halklar bereket tapar deyilen söz İsa Mesih'te yerine yetti dedik. İsa Mesih arkalı bütün milletlere kurtuluş geldi. İsa Mesih'in Hudayın padişalığını vaaz edip başlayan vaktinde bu ilki Yahudilerin qaharının gelenliği de bundadır. Sebep İsa Mesih Yahudilerin kada kanunlarını ve dini dəb desturlarını paş ediyordu. O Rim hükümetlerinin kada kanunlarına onun aydayan sözleri doğru gelmeyedi. Ve İsa Mesih göklerin padişalığı vardı gürrüngeden vaktinde göklerin padişalığında hiçbir adamların derecelerinin ya da ırkının ya da dini geçmişinin nehli adam olduğu İsa'nın padişalığında artık hiçbir rol oynamayadı. İsa kim bana iman etse ol təze adam olur. Benim padişalığımda bu dünyadaki var olan milletçilik probleması ortadan ayrıldı deyip vaaz etmeye başladı. Siz biliyorsunuz dünyada Yahudilerin nehli derecede milletçiliğine, onların nehli derecede beyleki milletleri bilen katnaşık saklamayandığını, hatta beyleki milletler özge milletler bilen salamlaşmak da onlar için hapalanmağı anladıyadı. Yahudilerin içindeki var olan milletçilik, ırkçılık, şeyle bir güçlüdü velin İsa'nın beyle hoş havar vaaz edip başlamağı onların hoşuna gitmeyedi. Onlar bunu yazgaryadılar, onların qaharı geliyedi. Onların içindeki bu qavancanlık şeyle güçlü derecede yüze çıkıyordu. Bu ilki baştaki yığınakların yani İsa Mesih'in yığınakları döremeye başladı. 2000 yıl bundan ozal. Bu yığınaklarda İsa Mesih'e iman edip ehli milletler Hudayın padişalığına girmeye başladılar. Ehli milletler İsa Mesih'in halasker ve reptigine iman edip onlar kurtuluşa ev olmaya başladılar. İlki dövürdeki yığınaklarda bu problemler ortaya çıktı. Ortaya çıkan vaktinde Resulların üstü bilen mukaddes ruh olara şeyle gepledi. Ve hazır ol Hudayın sözü hükmünde bize misal olup duruyor bizim elimizde. Seredin Galatlara yazılan hatın 3. babının 28-29. ayetlerinde şeyle yazılan. İndi Yahudu del bilen Yahudunun, kul bilen erkin adamın, erkek bilen ayalın arasında hiçbir fark yoktur. İsa Mesih'e degişli bolanlarınız üçün indi barınız birsiniz. Eğer siz İsa Mesih'e degişli bolsanız, onda İbrahim'in neslisiniz ve verilen vaada göre miras düşersiniz. Yine şu ayet bugünkü gepleşimizin esası deyip alalım da onları. Hudayın padişalığında artık bu adamlar arasındaki bölünüşlüklerin yokluğu ve Hudayın padişalığında beyle bir problemi bolmazlığı, bolmalı deldiği var arada İncil kitabında Galatlara yazılan hatta bize şeyle bir iki ayadın üstü bilen şeyle ulu bir ilham veriliyor, açıklık veriliyor. Hudayın padişalığı bu dünyadaki padişalıklara benzemeyenliğini görkeziyor. Yanı yatlap geçtik, yine de bir geze gaydiyan. Bu dünyada hiçbir padişalık kamil değildir. Göze görünen padişalıkların hemmesinde millet millete karşı, tiri taypalar birbirine karşı, diller birbirine karşı, medeniyetler, ideologiyalar, dinler, ırklar birbirine karşı dine bölünüşük bilen devam ediyor. Hatta yokor derecelere yettik diyen gün batar yurtlarında da, Amerika'da, başka Avrupa yurtlarında da milletçilik ve ırkçılık problemasını ortadan ayırıp bilmediler.
bizde yok deyseler de, şol yurtlara barıp gören vaktinde, şol yurtlarda yaşan vaktinde bu problemanın nähil derecede büyüklüğünü görüp bilýän. Adamlar biri-birlerine kemsidýärler. Adamlar biri-birlerine aýyrýarlar. Adamlar biri-birlerine karşı biri-birini yazgaryp, höküm edip, özlerini biri-birinden üstün hasap edip, milletçilik, ırkçılık, bölünüşük hemme padşalıklarda bardır. Bu adamzadın günäsi bilen bağlı olan, günäden joşup çykýan bir ulu bir problemadır. Hudaýyň padşalygynda ilki başta İsa Mesih'e iman eden adamlar, günäli dünýäden gelen adamlar, satın alınan adamlar, doğruluk padşalygyna, yani Hudaýyň padşalygyna eýe olan adamlar, Hudaýyň padşalygynda ýaşap başlayan adamlar, yine de şol könäki pikirleri bilen, könedäki duýgulary bilen, könedäki gelýän içindäki bar olan ınançları bilen, yine de Hudaýyň padşalygynda da şol bölünüşük bilen döretmäge başlaýarlar. Şonuň üçin Hudaýyň sözü olara açykdan açyk yüzlenýär. Seredin bu ayatlardaky adamlaryň tapawutlaryna bir göz geçirelim. Yahudular ilki başta Hudaýyň mukaddes ruhu özge milletleriň üstüne iýinip, olar da gutuluşy kabul edip, ilki baştan İsa'nın izine eğerip başlayan özge milletlerden gelen İsa'nın şagirdlerini Yahudulardan bolan, geçmişinde Yevrey olan şagirdler onları kabul etmekte kıyınçılık çekýärler. Sebäbi olar ata-baba doğulduktan bäri däp desurlary, taryhy, medeniyeti başka milletler bilen gatnaşyk saklamaly däl, hapalanmaly däl, olar bilen olardan gyzam almaly däl, gyz da bermeli däl, umuman olar bilen gatnaşyk etmeli däl diýip gelen adamlar İsa Mesih'e iman edýärler, Yahudular. Ondan soň özge milletlerden iman edenler de olar şol bir gany bilen, İsa'nın gany bilen satın alındılar. Şol bir İsa'nın gany bilen olaryň da günäsi ýuwuldy. Hudaý olary da mukaddes ruhuny berdi diýmek, olar da Hudaýyň çagasy boldular. Indi olar bir bedende, ýagny bir ýygnakda Yahudu we Yahudu däl milletleriň ikisiniň bir ýere gelen ýerini görýäs. Şo ýere gelen wagtynda da köp Yahudular beyleki milletten gelenleri de sünnetlemek istediler. Beyleki özge milletlerden gelen İsa'nın şagirdlerini de Yahudu däp desurlaryna, olaryň medeniyetini kabul etmeklerini ündäp başladılar. Şonda Hudaýyň sözünde mukaddes ruh şeýle sözler bilen yüzlenmeye başladı. İsa Mesih'te Yahudu bilen Yahudu dälleriň arasında hiçbir fark yoktur. Diýmek, İsa Mesih'te täze bir zat döredi. Hudaýyň ýygnagy. Her kim nähili çağırlan olsa, şol çağırlışına göre gezsin diýip Hudaýyň sözü aýdýar. Sen Yahudu bolup İsa Mesih'e iman ettinmi? Şol öz gymmatlyklaryň bilen gal. Sen özge milletlerden, Grek oldun ya, İtalyan oldun ya, başka bir milletten bolup ilk iman eden milletler olar. İsa Mesih'in ýygnagyna goşuldunmu? Öz gymmatlyklaryň, öz däp desuryň, öz kimligiň bilen gal. Çünki İsa Mesih'te bularyň hiçbir farky ýokdur. Biri-biriňizi özüňize meňzetjek bolup, biri-biriňizi özüňiz ýaly etjek bolup, öz Hudaýyň ýygnagynda aýramçylyk bolmasyn, millet parazlyk bolmasyn, tire parazlyk bolmasyn diýip bu sözleri aýdýar. Gaýtam, seredin. Eger her bir adam, hatta bir milletten bolan adamam, biri-birileri bilen tapawutlylyk agtarsa, biri-birinden aýrylmak isteseler, onda hemişe aýyrmak üçin sebäpler tapyp bolýar. Emma munyň deregine Yahudu bolsun, özge milletlerden bolsun, Hudaýyň ýygnagynda Hudaýa degişli bolan adamlar bizi birleşdirýän zatlar barada oýlanmana başlan. Bizi birleşdirýän esasy zatlar näme? Bizi birleşdirýän zatlar İsa Mesih'in bizim hemmemizin günahımız için ölenligi, onun 3. günü diýilenligi ve hemmemizin hem
şol İsa Mesih'in haçtaki ölümüne, onun dirilişine iman etmek bilen kutulduk. Hudaýyň sözü şeýle diýär. Hemmäňiz bir baha satın alındınız. Hemmäňiz İsa Mesih'in döken mukaddes gany günahlardan temizleýär. Hemmämiz öz eden işlerimize göre del, İsa Mesih'in eden işine göre halas olup günahlarımızdan bağışlanma alıp bilýäris. İsa Mesih Rabbimiz bir, atamız bir. Hemmämiz şol Hudaýyň mukaddes ruhu bilen çokundurulduk. Hemmämizin içimizde şol Hudaýyň mukaddes ruhu ýaşaýar. Diýmek, hemmämizin geleceğimiz de, Hudaýyň padşalygynda boljak yerimiz de bir. Hudaýyň padşalygy dolulugyna yere gelen wagtynda, cennette ya başka çaydanımda. O yerde milletçilik hem bolmaz. O yerde haýsy dilde gürleşeceğimiz hem entek belli değil. O yerde birimizi ayıracak hiçbir zat bolmaýar. Hemmämizi birleştirýän Reb bolýar. Sebebi, nem için Hudaýyň padşalygynda bu dünyadaki padşalyklara meňzemeýär. Bu soragda. Sebebi, Hudaýyň padşalygy şol ilki başdaky bar olan Hudaýyň Guran Adam ata bilen Howyna Eden bagynda olaryň neslinden bütün milletler emele geldi. Ve eğer biz günahın netijesinde birimizi ayırmasak, birimizi yigrenmesek, birimizden aýratynlykları, tapawutları agtarıp, men sana değişilder, sen bana değişilder deyip ayramcılık edýän olsak, onda biz düşünmeýäs Hudaýyň etjek işine. Eğer biz birimizi birleştirýän zatlary gözlesek, onda ähli milletler şeýle birini bilen yakınlaşıp birleşip baran wagtynda olaryň hemmesi de Adam ata bilen Howyna gelýärler. Olaryň hemmesi de Adam ata bilen Howynyň nesilleri. Bu yerde olar birleşip bilýärler. İsa Mesih'te Hudaý yine de bizi şeýle birleşdirýär. Sebebi hemmämiz dürlü halklardan, dürlü milletlerden, dürlü ırklardan gelen adamlar, biz Hudaýyň yaradan çağları, şol bir İsa Mesih bizi birleştirýär. Ten boyunca bizim hemmämizi Adam ata bilen Howyna birleştirýär. Emma ruh boyunca bizim hemmämizi İsa Mesih Rabbimiz birleştirýär. Mesih'te indi Yahudu bilen Yahudu däller arasında hiçbir fark yoktur diye. İkinci bir hayran kaldıryan zat, erkin adamlar bilen gullar arasında tapawut yoktur diye. Bilýäňiz şol döwürde, häzirki döwürde de bar, emma gul diýilmeýär, emma başka hili atlar bilen işçi diýerler, zat diýerler, emma şol prinsipler dowam edýär. Emma ol döwürde baý adamlar gul eýleri bolýar ve olaryň öýünde işleyen hyzmatkarlar bolýar. Olara gul diýip aýdýarlar. Olar erkin däldir, İslam yerine gidip bilmeýär. Olar diňe hojaýynyň öýünde işleyen hyzmatkarlar. Şol döwürde baý adamlar İsa Mesih'e, gul eýleri İsa Mesih'e iman edip ýygnaga gelýärler. Ve şol bir hatarda olaryň hyzmatkarlary ve gullary hem İsa Mesih'e iman edip ýygnaga gelýärler. Ve ýygnakta baý adamlar bilen garip adamlar arasındaky bölünüşük bolmaly dälligini şol ayat üstü bilen taglimaty öňe sürýärler Resullar. Çünki sen baý ol, sen garip ol, sen erkin adam bol ya da sen gul bol. Mesih İsa'da indi mundan beýlek ayrılık yoktur. Buların hemmesi de bir göz bilen seredilýär. Hudaý buların hiçbirini ayırmaya, siz de birinizi bundan artık ayırmaň. Hudaýyň ýygnagynda baý garip, bilimli ya bilimsiz, ya ýokary dereceli ya da pes dereceli, awraýly ya awraýsyz diyen umuman aýdan wagtynda hiçbir bölünüşük yoktur Hudaýyň padşalygynda. Seredin eýýäm, nähil derecede Hudaýyň padşalygyndaky birligiň barlygyny görýäs. Entek biz göze görünmeýän padşalyklarda görüň edýäs. Emma ýygnak emele gelen wagtynda eýýäm ýygnak şol göze görünmeýän padşalygyň göze görünýän
bölegi diýsegen bolýar. Yığınakdaky bar olan, İsa Mesih'in yığınagyndaky bar olan kada kanunlar, yığınagyndaky bar olan düzgünler, yığınagyndaky berilýän taglimatlar şol göze görünmeýän Hudaýyň padşalygynyň yerdäki göze görünýän bölümüdür. Yığınak bu Hudaýyň padşalygynyň bölegidir ve Hudaýyň padşalygy dolluğuna gelen wagtynda bu kada kanunlar diňe bir yığınagyň içinde däl, bütün yer yüzünde amala aşıp höküm sürjek bolýan kada kanunlar ve düzgünlerdir. Diýmek, millet barazlyk ýok. Yahudu bolsun, Yahudu däl bolsun, olar arasında tapawut ýok. Kul bolsun ya da erkin adam bolsun, olaryň arasında tapawut ýok. Bay olsun, garip olsun, bilimli, bilimsiz, umum alaydan wagtynda adamlar arasında tapawut ýokdur. Erkek bilen ayal arasında. Bilýäňiz, bütün adamzadyň taryhynda erkek bilen ayal arasındaky dawa jenjel bolup gelýär, häzirem bar. Wagtynda döwürlerde, köne döwürlerde ayallary ezip geldiler. Ayallaryň erkekler bilen bir derecede däldigini biz görýäs, okaýas, öwrenýäs. Emma häzirki döwürde de biz ayallaryň hak hukuklary diýip ayallaryň has ýokary galdyryp häzir erkekleriň ejir çekýän yerlerinde görýäs. Käbir yerlerde ayallary, käbir yerlerde erkekleri kemsi diýerler. Häzirki döwürde Ýewropa ýurtlarynda, günbatar döwletlerinde ayallaryň hak hukuklary şeýle bir ýokary galdyryldy we indi erkekleriň hak hukuklaryny goramaly bolan döwrü görýäris. İsa Mesih'te erkek bilen ayal arasındaky agzalalyk ya da erkek bilen ayalyň biri ýokary götürüp, biri pese basylyp, biri birini ezip ya biri bilen hiç bir baglylyk ýok diýilen zat ýok. Ayal bilen erkegi de Hudaý bir edip yaratty. Olaryň ikisine de bir göz bilen seredýär. Erkege Hudaý oglum diýär, ayala gyzym diýär ve erkek bilen ayal ikisi de Hudaýyň keşbine göre yaradylan yaradylışdyr. Şonuň üçin erkek bilen ayal arasında da parh ýokdur diýär Hudaýyň gözünde. Bular Hudaýyň padşalygynyň düzgünleri. İsa Mesih'e değişli bolanyňyz üçin indi barıňyz birsiňiz diýär. Eger siz Mesih'e değişli bolsaňyz, onda Ibrahim'in neslisiniz ve berilen wada göre onun miras düşerisiňiz. Doganlar, meni begendirýän zat. Bu dünýäde ýaňy agzap geçen problemalarymyzyň her biri de bar. Millet barazlyk gittigiçe ösýär. Adamlar diňe biri-birilerine, millet millete garşy, ırka garşy, yurt yurda garşy, padşalyk padşalyga garşy biri-biri bilen söweşýär. Gittigiçe biz her yerde söweşleriň, uruşlaryň bar yerini görýäris. Sebäp bu dünýä diňe biri-biri bilen aýramçylyk edip ýaşaýar, günälilik üçin. Ve kul bilen erkin adamlar arasında, bay bilen garip arasındaky beýle ulu tapawdy, hemme padşalyklarda barlygyny, adalatsyzlygyň ýoklugyny, bu dünýädäki padşalyklaryň bu zatlara garşy göreşip bilmeýänligini görýäris. Şol bir hatarda erkek ayal arasındaky dawa jenjelleri görýäris. Emma meni begendirýän zat, Hudaýyň padşalygynda bu günä näletinden gelýän bu aýralyklaryň hemmesiniň soňunyň gelýänligini görýän. Hudaýyň padşalygynda doganlar, biziň hemmemiz İsa Mesih'in döken mukaddes gany bilen satyn alındyk. Günälerimizden azat olduk. Garankylyk padşalygyndan satyn alınıp gökleriň padşalygyna göçürüldük. Ve gökleriň padşalygynyň raýatlary bolandygymyz üçin bugün biz bu pikirlerden, bu niyetlerden, bu yüreklerden aýramçylyk edýän günäli pikirlerden azat bolmalydyrs da dolulugyna Hudaýyň padşalygynyň kada kanunlaryna göre eýýän bugün ýaşamaga başlamalydyrs. İsa Mesih gelen wagtynda
kamil olan padşalığı, hiçbir derdi, hiçbir probleması bolmadık padşalığı öz gözlerimizle görecektiğimize iman edeli. Eğer sen bu padşalığı değişti del olsan, onda bugün İsa Mesih halaskarın ve Rabbin hükmünde kabul et deyip sana yüzleniyen. Koy Huday sana akbata versin. Amin.